Esselamu aleyküm mehman vatandaşlar, edilirler. Elbette geçmeliyor, geçmesimin täze mehmanları, elbette täze dinleyicilerim, goşulanlardan umid ediyor. Ayratenim YouTube kanalımın agdy bir dinleyicileri. Elbette bu näme geçmeliyor, geçmesimizi Akkuda etrafının gämi obasynyň el girenje ýerinde ýerleşýän bir täze Türkmen halkymyza açyk bir ulanmaga berilen täze market, täze sowda merkeziniň ikinji gatynda ýerleşýän elbette Mindal restoranyny ýad etmek bilen nähibämde düşdi mehribanlar. Elbette bugün ähli gowunç Allah nazar toparym bilen şeýlede mehribanlar bu mehmanymyz bir näçe mehmanymyň dinleýijiler haýyş etdi. Türkmen süngatyny öz möhürüni goýan usta tarifamyz Perwan Halmuradowyň bir şagirdlerining biri öz dörejiligininden, halifaň dörejiligininden Türkmen halkymyza oňdan aýdymlary bilen ýerine ýetirip berýän biziň ýaşdaky naýdymçymyz Ataş Ataýew. Tam ne ýagdaýlar? Şoňa nima ýagdaý görnýärmi? Ýok, o. Sanyň täme? Hawa. Bolemy. Hawa. Sana ýaman kälisde bildirdiler. O şey Ataş sagra geçmeli ola sagra benim onu ahirse jan etdim. Ataş bir mümkinçiligin barsa bir ýazyp etsek bir jan etse aýdymlar aýtdan dedim. Hawa. Bolýa agam edir bir 10 naýber, şoň üçin bir içinde bir taýýarlanaýyn dedim. Mene 10 içinde de taýýarlanıp geldim. Tuğlama adamlar ýetlerine. Hoş geldin ve Türkistan näbi tuğlama depçi inime var. Ýigitler bilen bu näme nesip edenden bir jan etse aýdym ýerine ýetirdim. Ata men seni kergep besberdi görüm bak. Birinji gelip çykýanmy? Öňüm çykýan bolýan biraz deme. Ýaltalyk barda. Atlo. Ýaltalyk aýyrmaly. Bir gitmesiň başynda bir özüňiz nerede doguldyňyz welaýetimiziň haýsy günjegin bir özüňiz bar diýip bellek geçýän. Gyýtgaç köni kän durmak gerek gel. Hiç kıýnalmasaňyz doglan senäňden bellek geçýär. Hawa. Ahal welaýetynyň Sarak etrafyny. Hawa. Gaňa şäher şehrinde doguldum. Gaňalyň oýunyna tezenne garly. Aha. Hawa. Bir däri tezenne oturýan. Neçinji ýyl doguldun? 1994-nji ýylda. 94-nji. Atlo maşgalary? Hawa, daýy şükür. Näçe var? 3 var. Bolemy zanlar. Hawa, şükür Allah'a. Inni süngat ýoluna nähili garalysdy? Eýür çağan hüwüs wada. Hawa. Halipalar dinleýän Nurjan we halipamyz. Nur Muhammed Merew. Hawa. Sat halipamyz. Halipamyz Ataway Çağulyp we hawa halipamyz. Hajiya Mehmet we has özüme ýakyn görüp alanym halipamyz kakşnalar bilen halipamyz Perwan Halmuradowyň ýoluny özüm gowurdym. Şola halipalar. Hawa halipalaryň ýoluny. Onuň edil bir äli gadam basmana kömek beren bir iň gowur halipa bir ýardamçymyz bar. Hawa iň gow halipamyz ýardam beren halipamyz bar. Kim? Rahmanow Kerim Murliýala. Kerim Murtaza näme? Hawa. Kerim Murtaza aşyrly bäşi näme? Ha, bah Kerim Murtaza. Hawa halipa tuğlama Nur Sulapdyýew. Hawa. Sunuga da bir içerge berenne. Ustam Rasulow we Asyl Bäşiň we onuň tuğlama kän şagirdler öňüňiz we arar. Halipalar şäherler. Hawa, halipalar şäherler. Maradis. Hawa. Az özüňiz näçinji ýyllar, ilkinji ýyllar öz başyňyza da toý soňup bir grupda bolup bir öz dinleýijiler size näçinji ýyllar toýunanlar? 2016 aýçamda nesibäm çekip gullukdan geldim. Hawa inşallah. Onuň uğruna ýoluna düşdi halipam Rahmanow Kerim uly ýardam berdi, sag bolsun köpde. Oguljuk çalýar ýarymda howçan. Şeýdip bir sonuga da çykyp toý tok başlatdy. Halipam Asyl Bäşiň bir ýardam berdi. Golla berdiler diýen. Hawa golla berdiler, sag bolsunlar. Hawa. Ustam Rasulow we Meýsan we Bawda Hanna. Ula berdi, oral berdi. Hawa, sag bolsunlar. Bolýar. Şu yola düştüm nesibeden inşallah. Gowy. Türkmen döwlet medeniýet sudan gutardym edi ýani, okudym edi ýani. Okudym. Bizden näçinji ýyl girdiňiz? 2020'de girdim. 2024'de gutardym da. Men gutarym makam girdim da. Hawa. 4-nji kursda. Hawa. Görýärdim seni. Hawa.
Böyle batı inne var. Bir gitmeşiğimizin başında atas bir aydın bilen başlary. Hawa. Adamları atı bir daşlaştırmaly, gurrun bir aydın bilen başlary. Ondan sonra hem köktöşüňi dogam edýär. Ýa-ni berilmäge aparatçylar, ýigitler, taýdan ýigitler zatlaryny gurnaýança, kim aýtsa aydyn bilen bir tany bir maslahatlaşdykda haýsaýdym aýdym. Näme aydyn berine ýetirýän diýip soramda Türkmenistan Halk Artisti Usta Tarifamız Şah Mehmet Bäşir bir tarih bilen başlaýsam zat diýdiler. Näme elbetde halifaňyz Perwan Harmurat bir ähemine ýerine ýetirýär. Dogry. Hawa. Gün ýetirýär näme aýdym aýtyp berjek, bir aýdym aýdajakmy? Näme bir aýdym aýtyp berjek? Ýerinden hem edil başga aýdym saklap täzen aýdyp berýär. Saklap aýdajak. Ay istesem saklap aýdy, istemesem saklama aýtsaň ol öýdüýsin hatta. Hawa. Doğru değil mi? Sen de var. Onun ne reklam vatandaşlar, edildiler, Ayrat'ın YouTube kanalının ağır dinleyicileri. Gepleşimizin de ihmani Ataş elbette sağır yaprak aydın bilen zanlı sesle devam ediyor. Ata ne? Sahne sen ki başlıyor. Yaprak, dökülýär yaprak, aýyljyda dökülýär yaprak. Kaç yana kaç bilen baki hoşlaşy, ýene gideýine ondan daşlaşar. Kaç yana kaç bilen baki hoşlaşy, ýene gideýine ondan daşlaşy. Gaýrylmalar sar ýaprak teňip balyňa, şuda bolup düşen agyr halyňa. Gaýrylmalar sar ýaprak teňip balyňa, ýardan juda düşen agyr halyňa. Himayet ederdim gelsem ýanyňa, belki melhem bolar, belki melhem bolar, belki melhem bolar şirin şanyňa, şanyňa. Sen onun perdendey, zeminem ile kış geçer üstünden, bahar yağ gelsen yine de bağlara balarsın şelken. Kış geçer üstünden, bahar yağ gelsen yine de bağlara balarsın şelken. Düşen agyr halyňa, gönlüm gıynanar diýip balyňa, şuda bolup düşen agyr halyňa. Himayet ederdim gelsem ýanyňa, tüdip bar synaga, tüdip bar synaga, tüdip bar synaga. Şirin şanyňa, şanyňa.
bolup düşen agar halana yani kim gıynanar seni malana yardan juda düşen agar halana himayet ederdim gelsem yanına belki melhem balar belki melhem balar belki melhem balar şirin canıma canıma Arzulum bolmadı yele sorly yarını ödwen kıybolly Arzulum bolmadı yele sorly yarını ucuna dolly canımda şalgayıl Öğünol ödwen kıybolly Barımda izarımda canımda şalgayıl Öğünol ödwen kıybolly Dönme yarını sana sevmemelli Yatlamay, ağlamayını Günahkar özün Unuttun sözün O sevginin sonu geldi Dönme yarını Sana sevgim öldü Yatlamay, ağlamayını Unuttun sözün O sevginin sonu geldi Yine halıma Hiç salman gülüm yadıma Aslanım ağlayar Yine halıma Hiç salman gülüm yadıma Bilbilde ağlattın Zarlattın sen mi Beyvafa dönmeyizin Ey bilbilde ağlattın Zarlattın sen mi Beyvafa dönmeyizin Dönme yarını Sana sevmemelli Yatlamay, ağlamayını Unuttun sözün Bu sevginin sonu geldi Dönme yarını Sana sevmemelli Yatlamay, ağlamayını Günahkar özün Unuttun sözün Bu sevginin sonu geldi
günlerim sevgilim sensiz gitmek kıyın bolýanama yine de yatlayan aydan selerin süyan deyip bakın kana ol gözüm bana yalnız beni yakıtar o zaman alıstıra eller ellerinden ayırar koşular aşıklara yalnız beni yakıtar o zaman alıstıra eller ellerinden ayırar koşular aşıklara sevgilim sensiz gitmek kıyın bolýanama yine de yatlayan aydan selerin süyan deyip bakın kana ol gözüm bana yalnız beni yakıtar o zaman alıstıra eller ellerinden ayırar koşular aşıklara yalnız beni akıtar o zaman alıstıra eller ellerinden ayırar koşular aşıklara eller ellerinden ayırar koşular aşıklara Aslında şeyle sorak size. Size istrada aydımların aytmak geňil düşýärmi? Halifalar döredip giden bir duçar sawurlarına bir hasap aydımlar var ya da. Bilýärmi? Şimdi halk aydımlar diýilende de aslında şonu after näbelli bolsa halk aydym diýilýär. Doğru değil mi? After näbelli bolsa halk aydym diýilýär. After bar bolsa oňa näme diýilýär? After olsa after sky'dım bolýar da. Yani Şeride mi düşünjäme şoň. Ya bilemem men soru aşağıda komentariyada yazarlar. Yürüyüt şular yazarlar. Ünsüp görenler var. Awa. Yürüyüt ne şolar aşağıdan yazarlar. Awa halipalan özür döredip giden aydym da ya. Awa. After sky'dım. After sky'dım öz mühür boýan aydymlar bolýar da. Men näme dip soru näme üçin goýan? Näme sal üçin köp şolar ýaly şol äkende aydym aydylsa halk aydym diýär. Misal üçin altyň birine halk aydym diýär. Halk aydym diýär. Saat sakıcıp arfum ki sözleri Türkmenistan halk yazıp Kerim Kur'an'da pesin ki doğru değil mi? Altyň ya yara korka doğru değil mi diýär? Aşar misal üçin toýlarda rastlarda bir de diýerler de altyň bir halk aydym haýşy da başlandy. Aslında garaýan soňa. Alaşýan meňle. Alaşýan. Asyl haýsy äkende aýtman goýarýan. Türkmen halk aydymlary ýykpyn etmän goýarýan ya bir estrada. Ben ýene ikisini hem goýarýan. Menem özüme salb aýdaýan men özüme geläjek. Şunu şu ýolda. Bolman özüme salb aýtmadan biriniň üstüne salb aýdyp. Onuň äli berde bir zatda bir özüňe bir öz ýüregiňi dinläp aýtsaň has goýarýam kadýan aýdym. Himden sen de aýtsaň bolýar ýüregiňe gelýän aýdymlar var da. Yani şeýdi balaýyn, beýdi balaýyn. Halifalar şeýdi balyp durýar, men daway şeýdi bak goraýyn diýip bir özüňe bir näme etýän bir. Aslında doktor sadurlar çalýan da. Yok. Erkeden sağlamlar. Yani bir harbiy gulluk demde orkestrda bir çallym. Ya, öň diýelim ki seni telerke çalýan. Yok edilýär. Turbo diýseň, barçon diýseň, altuşka diýseň. Onuň kän fagurlar bar, dep diýseň edil başym çykmandyr onu. Edil başym başardymy ora çalýan.
düşündüm. Hawa. Aslında şolar ýaly türkmen halk aýdymlary ýa bolmasa halifalar döredikden aýdymlar bolýar, aftyrslar ýaňy belläkis, dogry Hawa, däl? hawa. Şol aýdymlary dinläňde, mesalan şol aýdymlar aýdanda halifalar aýdanlaryny dinleýänmi, asyl nusgasyny öwrenýärmi şol kitapdan zatdan dör. Men eli halifalan Dogry jogap almagy gowy ýa-ni. hawa. Halifalan aýdanlar has özüme ýüregime ýakyn görýände Aha. men şolaň aýdyp geçen sözleri makul muhadip makulur dip ben özüme ýüregime kabul etýände halka öýdül bolşa jeket aýdyp berýände men kämer demeden hem çıkamam. Seýlem. Hawa. Edil bolşa jeket aýdyp berýände ýüregime has ýakyn bolan aýdymlary. Dinleýijiler kabul edýärmi şol? Lala şeýlerim hemle kanatlanýarlardan. Hawa, şükür. Hawa. Niýe maňa berel sanaňda bir kisany halk aýdymma ağlarym bilen keldim ýa. Hawa. Halk aýdymma şolar. Mene özüme halk aýdym dip bir neme etýän, makul etýän, ahmal mene. Ýöne asyl nusgasyny tereden atamyl destandan. Hawa. Destandan. Hakyky ağlaryny aýdym. Olaýsyna Edil ona neme okýany has ýüregime ýakyn gowy aýtýan mene. destandan me aftyram ýa halk aýdymma şolaýdy. Ağlar. Afterskim kaçıp etýän mene. Seýlep, ýersin tomaşaçylar oý. Bolýa. Ekran tomaşaçylar häzir şu taýda bir kisany aýdym ýerine ýetirýär. Halk aýdymmy ýa şu eseriň bir aftyr barmy? Şona şany belläp geçsin. O kiminki dogry bolsa da dogry diýip aşagydan ýazar. Onu şol aýdymlar ýerine ýetiripler. Bolýa. Boşlu könglüme kendiline yetişti Kalmaralım selmin yanın can kalini Bilet bilet dağlar arama düştü Kalmaralım yanım can kalini Ankara saçın derdin ersen örmese Hoş kalini yine görsün ay görmesem Senin bilin Devrat hem zırmızım Kalmaralım Elbin yadım can kalini Senin bilin Kalmaralım elmin yadım can kalini
Kardeş nedir bay, dost nedir? Akan kanı yaş nedir? Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Ay karavulun akan kanı yaş nedir? Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Kapla pelek yençe işler kayırdı. Aç kullarım toprak bilen can doyurdu. Ay sen mennen Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Sen mennen beni senden ayırdın. Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Aşık Emrahim düştü aşkına yanına. Sonalar baş koymuş çeşme can kölüne. Al baş koymuşum yanıma. Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Al baş koymuşum haydi yanıma. Kalmaralım sen dünyadan can kalını. Kalaymaralım sen dünyadan can kalını. Kalmaralım intidarım can kalın dileğim.
atanım yatırma düşmegey ağların. Ey koluladım, ah yıluladım yakar Mehmet'in tutunum ey. Tutunum yatırma düşmegey ağların. Alayını bana günü yüreği tıkamar. Ey saçına, bak saçına septiğim müşkül amar ileri. Sepenim yatırma düşmegey ağlarım. Son halifam, min olsun talip. Oh aman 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 o talip. Vakça çıkıp cesette göğre dost vakı boş kalip. Ey selvin ya Vah silmin yatmağını kal ağlayıbilir ey. Kalanı yatırma düşmegey ağlarım. Ey Himra Aydar cesetten üzüldü. Ah aman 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 üzüldü. Karavanım ey soğulayıp ağır yerildi. Oy ne derdim ya harmacığım edildiler. Üzünüm yatırma düşmegey ağlarım. Üzünüm yatırma düşmegey kalanı yatırma düştüler. Silmin yatmağını kal ağlayıbilir ey. Kalanı yat, vah kalanı yatıma düştüler ey. Ah ağlar ne Yönü yankı diyende adım oyunlarlar. Elbette kimson doğru cevabını bilse,
bir yurdumuzda bir belli bir meşgul kampaniýalaryň biri Ýakyn ýol kampanýasy bar. Ýakyn ýol kampaniýasyň adyndan format bilen şo bilen mehmany sowgadyr berer. Ýöne bar, hakykatdan bir halk aýdymlar ýa mysal üçin bir destanlardan dönen aýdymlar bir garrana okaçama. Hawa. Qarana. Dogry. Destan okaýarmy? Elme destan da edil dinlesem özüme has gowur ýar. Oka. Okamak ýöne. Näme üçin? Edileri okap öwrenenden mene var, dinläp öwrenseň var, özüňe ýüregiňe girýär de bilenmi? Ýöne okasaň ama diýan eden o. Bak okasam diýan eden okpan men howul panjak koýan. O düşündüm. Onu düşündüm. Ýöne indi sere şeýle sorap. Käbir aýdymlaryň sözleri ýalňyşylýar. Hawa. Şonu bir dogry aýtmak üçin näme diýär halipalara? Zaň edýärmi? Öňki aýdylaryny dinläp görýärmi? Näme diýär şonu? Nähili şu gerek kömek näme peýdalanýar? Ştaýdadyr borsan hatta da ene berde halipan pelwanjan aýtýar bolýar nawa. Onuň gara geleni Sen näme üçin diýän? Perwan kitap köp okuýar. Hawa. Köp okuýan ol. Hakyky. Men aýdym şulaň içinden häzir men aýdyp bize usta men bilýänim kendir. Türkmenistanyň artgadynyň artisti Juma Murat Galiyev. Hawa. Türkmenistan halk artisti Türküş Mähmedarov. Hawa. Şeýle usta Talipov, şeýle Perwan Halmurat. Hawa. Şulaň üçüsi kitap köp okuýarlar. Hakyky. Okuyanlar. Nime näme diýjek bolýan? Her bir aýdymlar, şu aýdylýan aýdymlar näme üçin Türkmenistanyň halk artisti, halk bagışly halipamy Atabaý Çağguly hem ýolundan bir näçe ustad aýdymçylamy ýerine ýetirýär da. Mesela dogry gereksen diýän. Hawa. O semir käbir aýdymlaryny aýtýandyňy öz sesine de gelýän aýdym. Men näme üçin diýän? Her gir şu aýdymyň sözüni bilmese, dogry ähäňde aýdasyn gelse, elbetde kitap okumanyda wagtyň ýok, o kitap okumanyda ýaltanýan bolsaň, onu men şu 3 tane adam maslahat etdik. Aýratýan şu aýda Türkmenistan atgadynyň artisti Juma Murat Galiyev bar. Hawa. Hemme aýdymlaryň soň, hemme aýdymlaryň sözü bar. Bu Juma Muratda zaňa däl. Hadi Perwan Halmurada. Bar. Soň şunu men näme diýjekmi hakykatdan bir näçe aýdymlaryň bir atyl nusgasy, şoň awtory kim tarapdan ýazylanyny Juma Muratdan soraýarmy. Ya Juma Muratda şolaň hemmesi toguzdan näş götürüm bar. Juma Murat sana ömrüňi zok bolar zaňa. Indi zaňa şeýle sorap. Perwan Halmurat bilen dostummy? Dostum. Toýlarda. Hawa. Siz barada özüňiz barada bir sorul berdiňmi? Halipa sizin ýolunuzdan aýdýanmy, boljokmy, ýa gaharyň getirýänmi, ýa lezzet talep edýänmi, ýa eziyet talýanmy diýip bir soraw berýän bolsa. Hawa halipa bilen dostum. Aha. Hawa sag bolsun. Şeýle gowa adam eken. Gowy ýigit eken. Adam kärçiligi. Adam kärçiligi gowy. Gyzyl. Gyzyl. Hakyky. Onuň halipa zandan bize aýdym ýerine ýetirdik. Hawa sag bolsun. Hawa toýlarda ýok diýmedi. Allah ýarkasyň. Fesperli olana perwan. Fesperli hakyky. Bir berde üýşip duran bolsa, o jaşda duran bir çağıryp Ha gelinin bar. Gowunlyk bermäni hiç şeýle öňünden kiçilik bilen okda. Şeýle gowa adam eken mene häsiýetini bir adam kärçiligini gowurdum. Abi, menen şunu ýalardan bol bilmem kamallazandan diýip. Şeýle arzuw etdim de. Şeýle. Gowa adam eken, hawa halifalar bolana. Edileri şonu ýaly gow derejelere ýetmek üçin bir adamyň bir kesperli gowunu bolmaly. Ýokman. Bolama o Hemrazan we Hemraje. Sanatçı artisti. Hacı Mehmet var. Sağolsun şeýle ýumşak bolady, ýumşak gowlanlar. Hawa. Bir zat bir belli bir derejede meşhurluğa ýetmek üçin diňe sunatyň bilen ýetip bolýar näde? Hawa. Bir bolady ýumşaklygyň hökman gerek duran üstan ara geçen ustadyňda üstünde de başlar. Hakyky. Üstünde de pesperlik emma. Hawa. Petekesini aldyp beren oklar, tuwalamy günne de toy bayramlar, Türkmen halkymyň näme toýu bayramy, baý halk şoň üçin toýhanalarda şolaň günne günäşe üçlemara tuwalamy diýdarlaşýarlar. Hakyky. Şolaň üstülerini diýdarlaşýar. Hawa. Inni Perwan halipaň aýdymyndan näme aýdyp berýär? Hawa, halipaň aýdymlaryndan bir ýylda bir tane aýdym aýdar. Hawa ýylda bir tane aýdym aýdyp berýär. Hawa Leylim bilen
Gülnara diýen aýdymy aýdyp beräýin. Leyli, leyli, Hawa. leyli, Hawa, leyli, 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 Hawa. leyli, leyli. Diýjeler ýoluňa garap garaşdym men taňa leýlim diýe. Bir zada edeyim. Şu gepleşken hemmetinden pervan halda görgen, ýalsan. Hawa. Ama son için doğru yok. O yerine getirmesen avara belli kalarsınız onun için. O yerine getirmen ardı öden. Enade zanı etti. Öz sağlarından toparım ulan. Hava ataşan böyle mi? O yigitler hemmeden ustada olanlar. Hawa. Onlar saktan sana arışça. Bale, hawa. Baş üstüne. Ne mehranlar ne mi? Gepleşimde Ataş Atayf bilen devam ediyor. Türkmen halkının bir ustadı. Perwan Halmurad bir dörejülüğünden iyi liderlik sanaydını. Doğru söyledim değerli Ataş Atayf. Geceleri yollara karıştım ben sana leyli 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 leyli. Geceleri yollara karıştım ben sana leyli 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 leyli. Düşünüp halıma gelsene yanıma leyli. Yalınlar yalkımına dengiller tolkun leyli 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 leyli. Yalınlar yalkımına dengiller tolkun leyli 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 leyli. Düşünüp halıma gelsene yanıma leyli. Avadilin sağdanay sen bir şey daha bilmeli. Derim olsan söyleyin. Senin de iyi kadıl gülü. Gülüm bana yetmese görmesem kara gözün. Aynalığa şeyelim. Ey güler yüzün gülüp dur. Yanıp durun aryalı. Bina seni görüyen aktupan aryalı. Taşındın kavan yarın kırıkların kenyali. Avrin avrin seret yar minni bunun baryali. Ağır taşındın kavan yarın kırıkların kenyali. Avrin avrin seret yar minni bunun baryali. Gülnara, Gülnara ededim oh Gülnara. Gülnara, Gülnara, Gülnara ededim ay Gülnara. Hey bu yaşların mevsimi ikimizden ötürü açalatıyındır.
yer minne gunun bar yali Ağıyla şundan gavan yarın haritarın ken yali Avrin avrin seret yer minne gunun bar yali Gulnara Gulnara Edidim oh Gulnara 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 Azidim ay Gulnara Salsa Hey gülür yüzün gülüp dur Yanakların nar yali Mina seni vuryan Akıpan par yali Taşındın kalan yarın haritarın ken yali Avrin avrin seret yer Minni gunun par yali Taşındın kalan yarın haritarın ken yali Avrin avrin seret yer Minni gunun par yali Gulnara, Gulnara Edidim oh Gulnara Gulnara, Gulnara, Gulnara Edidim ay Gulnara Gulnara, Gulnara Edidim ay Gulnara Gulnara, Gulnara, Gulnara Edidim oh Gulnara Edidim ay Gulnara Edidim ay Gulnara Men pikir etsince Pervancan Erwet Gönüm kani goýar netirdim. Sağ ol. Goýar netirdim. Indi şeýle sorag. Elbette peltepe soraglarym gidýän anasyn üstlerok. Sen ala dedi oturma. Gorkup berezwaýdy oturma. Üç göçmen sene bir kyn sorýar soraglar bermer. Aňryňyzda sürmetli adam bar. Bar. Kim? Kakam var. Kim diýär kaka? Muhammed Nadar diýerler. Suat O atta diýerler. Ýa şu Muhammed Nadar atta kılan onu atta diýerler da. aýdýam suada. Ya mat fakir boldy. Ha, başla. Hı. Allah'dan barancağı cennet olsun. Tamam, Tanrı yapsın. Belki yatlar suat aytymyr. Hava. Yatlar ruhsat bolanlar. Hava. Ne kakam aýdym döredön aýdym ma da. Ýong akordeon çalyp Söyleme. hava hal. Näme aýdym? Yalvaryan ididim bagşlemeden aýdym. Dinlep bere. Akşam allım lelem yalan bu hatın yalvaryan izidim bağışla beni gözümden gitmez ayvı sırtım yalvaryan ezidim bağışla beni. Kakın aýdym bize. Ha o kakam aýdy. Esasali näili? Söýler kim bilýär? Kakın. Gül kakam aýdy. Söyleme. Ha o halifamyz Ballı Hacı bilen kursdaş bolan da bular. Söyleme. Ha o Baba dekan 40 ýyllıkda bile okanlar tehnikumda. Vallahi halife bilen. Ha o. Bundan de. Ha onu halifamyz deme. Kakajan Urifa. Aha. Ha onu şolar ýaşdaş da kakamam. Ha o. Muhammed Hasan'ın yazarlar aşağıda. Hasan'ın yazarlar o neyle ho. Recep diýerler halifamyz o aýdyp bellek geçdi. Onu şol şu ýaşdaş bolan soň bir ne her kimin ýüregine bir ýakyn zat bolýar. Asyl kakın gıdığın anyk näme jogap berip berersiň. Meni äli bara aýdyp bersem. Azık durup geçer soň. Hawa. Mustafa halifamyz Ballı Hacı mümkün näler ýerine ýetirdi onu halifasy. Halifajan şeýle
öz dostu da bilýär. Ene kursdaş boldy näme Kursaşy ha? ho, onuň özüm akardion çalmagy gowuran soň berde neme de var. Mehrawaç var, kakasy. Näme şol? Alipamy var. Begedade. Begedade. Ullukdaş bile. Ha. Hawa. Emrak Koçy. Hawa, demrak basyp bilen ullukdaş. Kakam. Kakam. Ha. Hawa. Onuň 40 ýylykda bile kansoňlar bagda kan 40 ýylykda. Hawa. Ene agaltyn otýada. Ağartına. Bal Hacip bilen Halipazany bile kursaşy bir tuğçara ýişipler oglanlar bolsaň akardion da çalyp bilýärmi? Yaş döwründe anaýdylar. Hawa. Yani ece bilen halaşandyr da arasynda bir näme? Ejele ýadan aýdymmy? Hawa. Ay näetdi? Hawa. Anladan gerek bol. Öňe hem şunu aýdym ony. Bunu aýtsak käme? Indik kepesklerde nesip Indi kepesklerde aýdym. Şeyda ya. Bağışlaman ha. Hawa. Yallar yani edim bağışlama. Onu Balkan'da da tuğla. Ben telefonu getirip berim. Şunu gelip Ballı Hacı'nın oğlu Suhancan bilýärmi karşıma? Suhan Hacı. Suhancan'a jaňa Jaňa hani. Suhancan'ın özüm ýaly doly maglumat berilmeýär. Ben näme üçin jaňa diýen nädir? Evet, näme üçin diýsem, asana ýazarlar. Hawa. Bir töper ýürüýte, bir iş edinýänler var da oturup, bir haýt gepleşden näme bir zat tutup bolarkan. Hawa. Soň üçin men awa berekeler diýärdi. Ama bir kısan gepleşigimde meni bir begenlerdiňiz. Hawa. Soň üçin häzir bir Assalamualaikum. Suhanjan, wa aleykum assalam. Gowmaýa beýler. Zanım tagmy. Awa ýagşy. Ani haçan ýazmar diýen bilen men bir aýlar garaşyp berna. Akşam görüşelim şunas. Boldy mene şu gepleşip oturýan akşam bir diýdarlaşýar. Vallahi. Indi Suhanjan şeýle soraw saňa men şu gepleşip otur. Aha. Geçmeler gepleşim täze sanyny Ataş Ataýew diýip bir Perwan Halipamyr döreziň ýerine ýetirýän olan madyr. Sen Kakan kursdaşynyň ogly Muhammed Ataýew. O Muhammed. Kola. Kola. 40 ýyllykda bile okapdyr Kakan Bal Halipa bilen Ataşyň kakasy. Da. Awa. Tanıştırdı. Tanıştyrjak. Indi şeýle soraw saňa. Kakan aýdymlar, Halipaň aýdym bagyşlamany. Yalvaryan edim bağışla meni. Meni merwetler aýdýan ha. Normal. Şu aýdym kimiň aýdymy? Solaydım Recep Halifa aydım. Recep Uluw. Ulu. Aha. Ha. Aha. Sebep? Ona Atay Halifa da etti, kakama etti. Asıl Recep Halifa aydım. Indi men näme diýjek bolýan şu Ataşaýdy onu ýa Recep Halipaňam aýdym diýerler de şol aýdym diýmem kakamyň ýadan aýdymy, ejeme ýadan aýdymy diýär. Ol bilir. Hawa. Ol bilir. Däwä kakam bilen näme Ballı Halipa ikide kurtdaş eňne şola kakam akardiýan salan. Awa känne öýe gelýärdir, gatnaşýardylar diýärler. Kakam bilen Ballı Halipa dost diýär. Yine kalkımda Recep Halife'ye ona aittim kadiyanda su yazılarına var. Şonu hawa şeýle menem näme üçin şuwagt jaňa diýenmeýdenmi? Ýa-da gepleşiklerden ýürüýte şu barada bir gyrykdan ýa dinleýijiler bir bar da, onu aýratdy şu taýyn alyp goýýarlar. Şonu men anyklap goýun, şulara hiç da goýmaýyn saňa jaň etdim şu. Benim ağam edil yüz paran ettiğime yani sonra yani kalkımın dinleyicilerinden testim de ağam. Sol vallahi cif Recep Halifa'nın dinleyip solaydım. Dinleyen ağlap dinleyip eşulaydım. Benim aystem neydi o karaydı. Şey diyen sözler var iken kalkımın şeydi. Düşündüm onu ne galan, ne bilýän adamlar ýazarlar da, Ataş bilen bir salamlaş. Salamlaşdyk Suhanjan. Assalamu alaikum. Wa aleykümselam. Atam neydi? Şükür, alhamdulillah. Gomaca, otur sama. O inşallah Muhammed ma bile olsun. Ben Bawada ýaşan 40 ýyllykdan. Ay çoğulama. Awa. O Halifa kursaşy Muhammed Nadar ogly men. Gatgowy. Şan gapy tanşatmasa tanbyr diýerler selen o. Nesip bolsa hawa. Sağ ol amca. Hawa sizin beren dost. İnşallah. Hawa. O şaram kan oğlanlar böyle halkımıza tanıttı da. Hawa malades.
Ramazan. Kanada mı sebep ol kıtınlar Belki. Belki Allah. Bu derecelerde görüşeli Allah'tan. O inşallah. Görüşeli. Tamam, Tanrı'ya kazın. Bilen gördüm. Tamam, o inşallah Tanrı'ya kazanam. Sizinkiler mi? Ne diyaray. Nur ışkı Arifa diyaray. Uçun yazı. Yılı sirip etçe diyaray. Uçmaya soğudun. İnşallah, belki Allah. Tamam, Tanrı'ya kazın. Tamam. Benim olsun atasa. Han görüşürüz inşallah. İnşallah, tamam Fuhancan. Var olsun. Öyle. Uhancan onda varasın gepleştirden uzanlaşar. Ama şehirde durmayın. Borttur o kızgın bilen ya da onu on deyip aydım edip diyor tak para ol bu ulukan eser vakti var ol. Böyle düşün bari. İnanem her kim bulamayı diyelim ben anık bilem yok ya yönen üstaydı var ha. Yöneyi tusulatlar vardı gıdıklarına qarakçılık bir akaunt var. Qarakçı oğumağım anıklıda ya da sağını listime sana aydan tanıyan bir ağamı. Yani bu tarafı boğdatlar anıklaya. Anıklaya sonra öğren ya yine diyordu. Qarakçı bil öğren o Recep Ali Pan aydı mı ya da Muhammed Ağa'nın aydı mı bil tekçisi. Yo bu ağamı da ol hakikaten böyle sonra anıklaştır beni daha iyi de öğrendiler ol. Onun için yaz aşağıya. Bah, açık oğuy, onu neyme bir gepleşimin tayında yine bir nemaydım yerine etirtecek. Niyanı sözünü de belli kestine de kakazan oraya. Kakazan oraya halipa bilen bir katlaştı oluyor mu? Halipa o. Malades şeyle polodyum çok kova adam. Uluyunu kıçını silaya, hormatlaya. Silagam son yar tuvalı malades. Halifa'nın kovur baytcan aydım mı? Oturup geceler gözüm süzüp şanını ediydim nama yazdım diyen aydım mı? Ondan idimden sepleştirip Nemaydım idimden? Gördüm uyulan oğlum Gülketeniğin içinde nayinen eşulay bir kupya nayit berayda? Böyle ya. Atamayit berakın olur. Gördüm uyulan oğlunu gülketenin içinde dinlemenin sazamı ol ketenin içinde gördüm gıyılan uzanı gül ketenin içinde dinlemenin sazamı ol ketenin içinde Oturup geceler gözümsüzüm şanını ediydim namayalım Oturdum geceler gözümsüzüm şanını ediydim namayalım Sen bunu sevilmedin başta bildin Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin Yaşlık yıllarımın konuşudun Gözüllüğün içinde içidin Yaşlık yılların konuşudun Gözüllüğün içinde içidin Sen bana sevilmedin başta geldin ey Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin ey Ağladım ağladım bilmedin Arman yürügüm o da koydun Sen gittin ediydim benim kıydım Arman yürügüm o da koydun Vah gittin ediydim benim kıydım Sen bana sevilmedin başka bildin ey Ağladın ağladım bilmedin Ağladın ağladım bilmedin Ağladım ağladım bilmedin ey Ağladın ağladım bilmedin
içinde Böldüm yılın udunu ülketenin içinde İngilizine sağdımı ülketenin içinde Yıllarımı sen yaptın beni dirsen Yıllarımı sen yaptın beni dirsen Feridadın birisin ülketenin içinde Feridadın birisin ülketenin içinde denemeler Güdülür kun seyinlener Orketenin içinde Cillat güdün çanalar Ayıt kalın denemeler Güdülür kun seyinlener Orketenin içinde Yıllarımı sen yaptın beni dirsen Yıllarımı sen yaptın beni dirsen Feridadın birisin Ülketenin içinde Feridadın birisin Orketenin içinde Ülketenin içinde Feridadın birisin Ülketenin içinde Feridadın birisin Ülketenin içinde Feridadın birisin Ülketenin içinde O da neydi mi ha? Ha o hafır yüreğim yakın aydınlar da. Karakçı ne? Eli borç yok mu? Canım sağ olsun abi. Ne şeyle soru? Senin için geçmeliyor ne mi? Neye gibi düşüncede düşünüyorsun? Geçmeliyor. Geçmeliyor. Neye geçmeli? Yok ödün geçmeli mi? İşler geçmeli mi ya? Halifelen aydan aydın ayda hiç geçip gidivermeli mi ya? Ödün döretmeli mi? Hem etmeli. Ödüm döretsen kovol ya. Ne için döredin o? Döretecek nasip olsa. Ne döretecek böyle? İnne döretsem giyişler. İşler, elbette işler ya. İşler inşallah. Umit bağda. Ümit bağ. Umit bağ. Bir ömür maksat koy ya. İnşallah. Gepleşten sana dinleyiciler neyme tədbirə qarışmalı. İnşallah o tədbirlere qarışsınlar. Yo umumur neme ona tam. Ondan sonra ya ayanlar qanudun aşağıları bizim YouTube kanalımın dinleyiciler yaman akıllı dinleyiciler var. Hemmesem. Aha. Son senin atas hani Gonzallarla geçmeliyor gepleşenler tədbir var dedi. Hani diye yanarda. Hava Umman barda opsiyon. bar. Ne mi halife beyle yervası deyip raydım mı? Aha. Hani şon fadında bir dilimi de geçirip Ha, Kasurut aydın Türkmençe aydayacak böyle. Kabar. Hava. Ha. Ben kovaydım evet, ben hat yüreğime yakın olan aydınlarının biri. Hava. Sonra resip olsa inşallah işleyecek. Kovaydım. Katı koy. Bizik bolsa näme? Bir gelecekte bu aydınlan bilen, bu eserlen bilen halkın sevgisini ganansa ona ihtisas yoksa. Hava. Yeni şeyle soraw size tınwatda özün kimsidir gördüm. Toyxanalarda ya bolmasa bir studiýan için Ol kim stil näyle? men näýlek diýen düşünden men aç düşdük bolar ýa-da. Sana şulaydım aýtma oňormansın. Näme şulaydım aýdýan diýilen dinleyiciler tarafından size şeyler güldürdü mü? Tamam. Güldürdiler. Sebep näyle? Bir ýollan gitýäňa, doğru dämini? Halipejan Nurjan aýdynlar we Nur Muhammed Merez. Ay ol adam atam. Nur Muhammed Merez diýilen adam var, men onu öz pikirim. Öz adamdan görýän. On ýaly adam dogulmaýar. Umman olar. Dogulmaýar. Hawa
Doğru aýtdy, ýalňyş döwlede ýene bir asyrdan olar. Belki, Gaýtaran bize kadron. belki olar. Käşke diýilen bir söz bar. Şolar bilen bir näme bir jegim bolsa bilen tuwalar ulluqanır gowur polo dimşok adamlar da Pesbäli adamlar da. pesbäli. Bir ýarna da bir toýda atsa onda bir ýarna durup gördüm. Şeyler gow adamlar Allah janlarym. Menem şun ýaly edilen bir sunuwat däl. Sunuwat haf beter ýürege ýakyn adam käsili o da. Ýanyna bar ýanlar. O polo dimşok bir gowlan orada. Ama yol goýup gitdiler. Tuwalama kän şähertler bar. Top 5. 5 tane aýdym seni dinledim. Şol aýdymçylar öňüm dinleýän, ýene dinler, nesip bola şolar dinler, täze alhamlarym özüme bir gow derejeliğimi täze gow aýdymlar çykarar diýen pikir bardyr. Dogry dämi? Top 5. Top 5 tane aýdymçy. Şu ýaşynda da ýene 20 milyon adam dinlemeli şol aýdym. Top 5 kimler dinlerdi? Ali Pamı Ataway Çarguly. Bar. Ali Pamı Nur Muhammed Mered. 2 Nur Muhammed Mered. Ali Pamı Hacı Mehmet. 3 Umur Feyt dinleyen başım. Ama Pervan Harmat bilen Kakşnalar. Kakşnalar. Gowur yani. Beşte. Ataway Çarguly, Nur Muhammed Mered, Hacı Mehmet, Perwan Halmurat, Kakşnalar. Mudama dinler mi ýa-da? Mudama dinleýänem. Şu 5 dinlediň ýalňyş mı ýa-da sen? Tawa. Sebäbi şu 5 dinden saňa sen bir derejeliňi bir ýeterlik güýç bar. Bar. Şunuňmy? Bar hawa. Sanyň tawarsyn ömrüňe ýok bolsun. Sawol. Onu aýdym bilen dogam edäýärmi? Bolýar. Sanyň tawar. Onu näme kılanlar? Gepleşiňiň myhmany Atay. İlgiderli o gadan aýdymlar bilen gepleşiňi dogam edýär. Aşany pikirleňiz ýazyn, tesbirleňiz ýazyn, özüňiz barada myhmanymyz barada näme täsirlenen bolsaňyz ýazyn. O wagtlarym ýazyn, o ýalňyş zatlarym ýazyn. Ýalňyş zatlar bolsa, şu ýalňyşy düzeltip ýazyn. O adam ýalňyş ýazdyrmyşdyr. Şoň üçin ýalňyş maly. O kim ýalňyşda da şonu düzeltýäni sarsaryň. Sanyň tawatyn. Atan başdyna. Seni taşlaman diyenler Korkulur yekelegi Derdini paylaşanlarım Yerden mi attı derdimi Seni taşlaman diyenler Korkulur yekelegi Derdini paylaşanlarım Yerden mi attı derdimi Sağır ver Allah bıyık çekmene Üç ver yapılan kapılar açmana Yaşlı gidip yanlışanlarım yeter Görkülmesinin imandan yeter Belki hayırlasa şollar bekmeyip bolsun On yerini inne başka adam kalsın Derdi birin Allah dermanından verer On sevçinin bir geçilen yanlar Paylaşmasın hiç kime İçinde sakla barını Her gülünün yetenleri Yel verip dökme barını Sağır ver Allah bıyık çekmene Üç ver yapılan kapılar açmana Yaşlı gidip yanlışanlarım yeter Görkülmesinin imandan yeter Belki hayırlı
hayırlısı şollar bahbit bolsun. On yerini inne başka atandansın. Derdi birin Allah dermanından verir. Al sen içinini bir içilen yallar. Belki hayırlısı şollar bahbit bolsun. On yerini inne başka atandansın. Derdi birin Allah dermanından verir. Al sen içinini bir içilen yallar. Al sen içinini bir içilen yallar. Al men içinini bir içilen yallar. Kategori köp sawal minnettar. Ne tuğulemi var ne boncalarına topar var, yiğitler var. O şular bu sana bir aydım haşede batıyorlar şu var. Sahsız diye. Kaysaydı dedin de oranlar. Ekderden ayrı. Maksat avdif iki kurslaş mı? Hawa. En gurang diyorsan iki kurslaş değil yani onlara. Nemede? Tuğulemi eçesi veren kaka kuğusen etdi. Bir tuğulemi var kenrak qolamızsan Köprek. Hawa. Ne de var? tuğulemi sana yatarına sana aymasan diye çok geldi. Nemede? Xudoga şükür Allah dene. Barimdan ba. Şeyler. Hawa 6-7 oğlanlar. Tuğulemi. Hawa. Os çağa. Hawa. Sen neçinci değil? Men oğlanlardan ikinci. Aha. Anan öýde de tuğalem 13 tane qola ulanım qulluğu varındı da 13 tane qulluğu ettim. Orkestrda 13 tane artık bolalok da. Aha. Vallahi. Ne ayarlagandan ma altsam qıydı olan. Sağlar, tavır. Hawa şükür elhamdülillah. Anan kakan nerese ilki oğullarma ne altsam qıydıdan soň oğul olan da. Ha. Anan ne işi da böyle gitmek saniyattan çıkanama bakma. Canlar, evet, Allah ver yani. Allah ver yani. Bunu bir oğlandan bir haşeden aydın, bir zıbır ben tinletler ayın. Böyle. Yatlayan yine geçen günlerim sevgilim sensiz gitmek kayın bol yalamana yine de yatlayan aydan sevlerim süyen deyip bakan hana ol gözlüm bana yalnızlık beni ekder uzağa alaslara elen ellerinden ayıra koşarlar aşıklara yalnızlık beni ekder uzağa alaslara elen ellerinden ayıra koşarlar aşıklara. Büyükler kanakatlarının ne mi? Büyüklerim bana atasya tuğulemi giyeceğini kameranın arkasından kıyıtlar da hemmeden zanlı. Tuğulemi sağ olsunlar. Bir kimi kamera içinde görünüyor. Bunlar arkasında dehbe çekken olanlar. Yani gitleşi yazan sonra onu montaj etmeli, sağlamalı, renk diye bir defa araba ettiğini İngilizlerine demiş o. YouTube kanalını açsan gidip oturup şeydi, YouTube kanalı açsan şey seyrede oturan İngilizler. Çünkü o yerde tayinlattı. Tayinlat. Atan, ne de şeyle soru. Durmuştu, size kakasızlık kıyın mı? Mehmet ile Türkmenler var. En gov doğasın diye de. En yüreği yakın doğasın. Kakanda. Derdin çekişeceğinem şol, paylaşacağinem şol. Ardın aytsan yine ne yıkılsan almalı kömek ettiğinem şol. Keşke diler bir söz var ya da. İnsanın keşke şol aydan olsam kovalar diye. Kakan sizin bir sunutta bir kamilleşmeniz arzu ediyordu mu? Yeterdi. Kâni derdi. Şeyler. Ama. Rakâvır maslahatları kimden soracağım bilmeyen yerler var diye ama. Hawa. Var. Masaga sorardım am. Hawa. Bolyan yerini bolyad yerdi. Bolmayan yerini. Ayol bolana şol olcum şey dip görsene bir. Beydik görsene dip bilen. Ha kok doğasın bolsa bir yürekten aydan okta. Bilen yine çağatsa.
Hakan üçin suat näme aýdym aýdyp bererim. Eger de bir aýdym aýtmaly bolsa. Halipamyzyň bir gowur dörejen aýdymma. Yetimler özüni zurya sayan Muhammed diýen aýdymma. Ha wallahi janlar. Şonu başardığımdan yerine getirip bereyim mümkün bolsa. Mehman Hakanyň hurmatyny, Hawa. Hakanyň ruhsat bolsun. Yani on çağan atasy bolup çağalaryny bir kämilleşdirip, şolary bir dogry ýola salan ata, ulgat bek ata bolmaly. Hakyl. Ruhsat bolsun. Hawa. Sağ ol Tanrı'ya. Hakanyň hurmatyny şol aýdym aýdyp berer. Barya. Yetimlerin başından avşayanlar var eken, yetimlerin başından avşayanlar var eken, minne yetip bir balam geceler bana dağıtır, minne yetip bir balam geceler bana dağıtır. Yetimleri adınam ziriyatlayan Muhammed, binne yetim bir balam geceler bana gel. Gül sevim yeter bana, ey sevgili Resulam, şeylete cim sana meni balam kavle. Zalimin zulmi bolsa, ecidin Allah seyba. Zalimin zulmi bolsa, yetimin Allah seyba. Hakaly duran bugün leylese gözen eyler. Hakaly duran bugün leylese gözen eyler. Yetimleri yadınam ziriyatlayan Muhammed, binne yetim bir balam geceler bana gel. Gül sevim yeter bana, ey sevgili Resulam, şeylete cim sana meni balam kavle. Yetimleri gözüne ziriyatlayan Muhammed, binne yetim bir balam geceler bana gel. Gül sevim yeter bana, ey sevgili
sunan Şeylemeyeceğim sana meni falan kavle Adama şuna durmuş demesinden umuman yüreğine barayan aydımlar istesen istemeden 10 kısım boğuşar ya. Hawa. Hostya. Qowaydınlar. Qow döredipdirler. Atam, men näme diýerim sana? Sen poladyum şokat goğulun, özüm yumşak oğulun, anan jama oğulun. Men seni tanıyan. Hawa. Edir doğru tanımasan tanıyan. Hawa nan ýanna. Hawa, anan ya. Hawa. Men sana bir maslahat bereyim. Eger de al sana almasaňam şaýdan çykyp giden soň jüýümden aýyrdy, zibilhana apdy. Emmek şäde anan bilýärmi? Hakyky olar. Esasen gaplarında en ýakyndan birinjini namaz kılan, ýojaň, dogrymy? Hawa. İkinciden sünnetde en sen ýakynyn gaplaryny maslahatlaşman adamy tadanlaryň bolýar. Hakyky. Şu oğlanlarla maslahatlaşıp bir yerlikli halifelerden bir yerlikli maslahat alıp yöreseň dogry ýörersiň. Ol men öz pikirim. Hawa. Men öňe bir toýda gapdaşam desem aýdyp näme bolýar bolsa. Aýtdyň. Tam anan jaň sen gatdy hemme da anany oturma diýenleri. Ay yürekde zat ýok. Yo yürekde zat ýok, da taxna çykaramyl bar da yürekdäkiler. Inşallah. Ordamy? Hawa. Şul gepleşde soraw bermedik onjalanar diýen sorawlaryň barmy tam? Kakadan, maşgalaňdan, ejeden has bir ýakyn görýän çağazykdan, aýratyn görýän dostum var da. Aha, Agalaň var. aha. O ştaýda dostum köp sag bolsunlar aýtjam. Atdan bellek geçäýär garda sır bolmasa ýok aýtmanam. Nemede? Bir sırdaş bolan dostum var. Ha. Hakykatan ama o. Nemrat sana, aýasyjana. Ama bir Türkeş bir oglandan bar. Edijana. O daim bolýar. Ha. Onu Bar da ýerde. Hawa bar. Sağ Has ol. beterne ýakynlyr bolup bir gollaw berenler gowra agama Kim? ýakşymrak. Hawa bolsun. Hawa bar dünýede bar. Ýaşy Murat. Hawa. Ýaşy Murat artistler däl. Başga Ýaşy Murat. Hawa. Tejenden. Şeýlemi? Hawa kamsamalan. Has bir gow pol Hamzamaly men bark gördüm bir gerek. pol edem şo gowlanlar ataşgatak diýerler. Murat Hawa bagda ýakandan söyleme gowlanlar da. Agramyň zanlar da bolsun. Ataşaga Ýaşy Murat da. Murat da hemme sağ bolsun. Şular ýaly bir sunuwata düşünüp şular ýaly bir ýaş talaplara bir hormat goýup şulara bir Hawa. gollaw berýän, muny şunaqa minnetdarlyk bildirýän zanyny sawatyn öýüzüňiz awat bolsun. Atam ony näme şuňky geçmeler gepleşikde umuman men seni birinji gede gatty bir kıyın sorawlar ötken bu gissa oturmaýyn umuman netibeden tomaşaçylarymyza gow täzelikler ýa gaýdyşmyz ýaly ýa başga bir aýdymyň sözlerini görkezdiňiz. Netip bol olaýdymyň bir gow ýerine düşdi. Bizem bilen gows Allah'na topar bilen diledik ony halk köpçüligine ýetirer inşallah. Zanyň sag bolsun. Gitmeşiň soňunda bir aýdasyn gelýärdim bolsa gatar gaýnaýdyp gelýär. Hawa kuwaşan, hawa maksatçan bari. Sag bolun Allah ýarkasyn. Orada şeýle gow dilekler etýän başgalaryň jan saglyk agda berilip töleme ýören ýoluňda bidirme aglanlar. Sag bolun. Şeýle silap hormatlap çağırdyňar. Allah ýarkasyn. Diňe öňe janmatan Türkmenistan diýär. Gaty dogrydy. Allah jandarym hawa bidirme. Şey diýjek. Ýaşadym göýül ýurdum Türkmenistan diýär. Sag bolun hormatyňyz üçin, siýerleňiz üçin Taňry ýarkasyn. Tamam. Ataş men sana ýene bir gerek Güwünç Allah'na toparyň adyndan, öz dinleýijileň adyndan köp sag bolsun. Aýdýan minnetdarlyk bildirýän. Özüň polozym şok ýok demedim. Täbi dinleýijileň istedi çağırdy, haýyş etdiler bir näçe oglanlar, ýa-da adyna da geçen oglanlaryň içinde bir kişi var maňa ýetipdiler. Hawa şolaň hem dinleýijileň adyndan sana köp sag bolsun aýdýan. Şunu oturýar arzu edýän. Allah jan ýa-da aýtmaňyz da bidirme Allah jan. Elmadama näme bir gözel ýurdumyzda, o ajaýyp ýurdumyzda, arkadagy ýurdumyzda, arkadagy serdarly ýurdumyzda, ýurdumyz ösýär, özgerýär. Bu gadan aýdymlaň bilen näme netibeden halk köpçüliginden toýhanalarda, konsertlerde çykyş etmäň arzu edýän. Zanyň sag bolsun.
Ömrüňiz ok bolsun atam. Minnetdardyr. İnşallah. Ne mehman vatandaşlar, eri diýillesler, elbette gepleşigimiň myhmanynyň Ataş Ataýew bilen elbette zanyny hetde bir näse aýdynlar aýdyp berdi. Beren soraglamada ýerlikde jogaplar berdim kanip umyt edýär. Siň arasyna gülüşenlerden degişenlerden näme açyk gepleşiň bir özi bir açyk gyzyklandyrar diýdik. Şoň üçin emmäňiz zanyňyz sag bolsun. Öz pikirleriňizi ýazdyň. YouTube kanalymyň agdy berdiň näçe hemmäňe minnetdarlygymy bildirýän. Öýüňiz ahwat bolsun. Elbette biz şular ýaly ogadan dünýäde görýärmi? Tuwelime Türkmenistan künjegimizde her bir ýerinde her günne unaşydan täzeden täze gowy deskalar aşyryp görne bu adamy aklyda etrafynyň gämi o bolsun edip giýenje ýerinde täze Sowda Amerikanyň ikinji gatynda ýerleşeni özüňiz bilýän Mindal restoranyna ýaz etmek nihibämini çekdi. Mindal restoranynyň agdy işgärlerini köp sawarsyny aýdar. Bärini hem atam görýärmi? Sagalan bilen gelende de arkaýyn bir sagalan arkaýyn bärde oýnap diň zalyp ýürüýär, diň zalyp mümkinçilikler bu taýdan öldüňiz, arkaýyn oturup bilýäňiz, maşgalaňyz bilen dogry dämi? Şu zatlary döredýän elbette hormatly arkadary gahryman terdarymyza köp sawarsyny aýdýar. Goý olan zanlar sawarsyny ýan tutumly işleri rewaçlyklar wetlensin. Allah azan ýurdumyz össin, özgörsin. Elbette bedew bady ýylymyzda diňe öňe zan watanym Türkmenistan ýan ajaýyp çygar. Her bir Türkmen halkynyň kalbyny gaýnap joşdurýan mehribanlar. Sen elmedam öz pikirlerini ýazyň, tesirlerini ýazyň aşagyndan. Men dogrymy aýdym, TikTok kanalyny okamak, ýetişemek, dogry YouTube kanaly özüm okaýan. Şoň üçin esas YouTube kanalymy dogrusyny aýtsam agda bolsaň da oňa ýetişýär ýok. Sanyňyz sag bolsun, öýüňizde awat bolsun. Diňe ýylgyryp ýaşaň, ýylgyryp gidelim.